kardeşlerine de hemmeňiz öýleňize gidin hala yol ruhsatdyr diýip ýaralaryna ruhsat berip namaşamdan soň soýun bir söz diýdi. Hovarslar işi menin bilendir, bu yedidler işi menin bilendir. Kardeş doğun, dost yarım kaydindi. Ağamdan yadigar valan Kasım din hoşum, Kasım adlı nocvanım kaydindi. Sizler göğe bağırımın gülüsü, aman aman ey gülüsü, her kayfin göğe cennetin hürüsü. Yüreğimin kuvvetinin nurusiz, yüreğimin kuvvetinin nurusiz, ala asgar nocvanım kaydindi. Siz gidinler bilen öldürsen beni, siz gaydınlar bilen öldürsen beni, hovarıştan Hudam otursun bizi. Husayn Aydar Arap şahının kıydı, Husayn Aydar Arap şahının kıydı, Emul şen şehrivanım kaydindi. Ağol dünya hem bu dünya hem yoldaşım, Emul şen yakfaktaşım kaydindi. O dünya hem şu dünya hem yoldaşım, Emul şen şehrivanım kaydindi, al asgar nocvanım kaydindi. Onda yaran dostlar aytdy, ey Husayn, seni taşlap bir adım iyida gitmez dedi. Senden çıkıp birinci ün ölürs, ün ölmedi vefat eder, emma sen taşlap gitmersiniz deyip ağlaştılar. Şu tayda susuzluk velin iki unu varıptı da. Ece su deyip her kimin doğrunun seninden aslışıpıyor yankı İmam Hüseyin'in 2 yaşlı züver oğlu, inkiç oğlu. Susuzluk iki unu çeken son cigerleri susuzluktan koyuptu. İmam Hüseyin beni götürüp getirdim. Ayala etti ey Husayn, bu cağda oğlumuz ünlünün nari ece su deyip her kişinin doğrunun seni aslışıpıyor. Siz cağda var haiş ettiniz seniz hovarslardan, belki derya geçer bir su ver aysa diyende İmam Hüseyin 2 yaşlı züver oğlunu alıp bir yigide hüküm etti. Bargının hovarslardan dileşi cağda belki nevzarap su verir deyip uğrat koyurdu velin. Yankı yigit at üstünde oğlunu götürüp barıttam. Goğroğlu hovarslı, deryanın goğroğlu duran hovarslarına yüzlen. Ey hovarslar, şu Hazret Ali'nin inkiçi aktığı, İmam Hüseyin'in inkiçi oğlu. Sur kitap Kur'an'ı alacak oğlan, şimdi hiç gel günah yok. Sıcağız oğlana bir uçuk su verin deydi velin. Erten adam da şehit ettiler oğlancının ortadan kılcıp şehit ettiler.
bu halatni 50 metr bärsinde Imam Hüseyin nazarını dikip duran yerinde seyredip durup bilmän, böyle halata döz gelmän, derhal ýerine tarap öwürlüp bihabar oturan Emugulşan şährwanyň oturan çadyrına kürsüp durup hatırlaryň içinde oturan Emugulşana garap, ey Emugulşan, kadalsa bir diken gozgalsa bir gül bir irada bolmalyny ýakyn bil. Şu gylyň gymyldamasam Huda tarapyndandyr. Bir sebäpsiz çöp başı gymıldamaz. Bu inte hatır hasretler öňümizdedir ey Emugulşan. Ol hasretlere hemişe döşüň erip merdana durgunyň gaşyň çıtyp namartlyk kılmagın be o jagat ogulymyz hak ýoluna wysal boldy diýip ştaýda Emugulşana garap soýun bir söz diýip. Yaşvalaňy senin eli şehit kıldılar. Yaşvalaňy senin şehit kıldılar. Ağlamağın ahu efkan eylemeyin. Doğan kardeş bizden yeli cıda oldular. Sabreylerin ahu efkan eylemeyin. Doğan kardeş bizden cıda oldular. Yel hovarışlar bize yel süteme kıldılar. Oğlumuzun teninden, Zühre'nin teninden canın aldılar. Savreylerin ahu pıran eylemeyin. Bırgülerden yapraklarım solundu, hovarışlar bildim, hüküm yetirdi ya. Laçın girdim kanatlarım kırıldı, sabreyleyin ahu efkan eylemeyin. Ey tevekkül yolunda koyulmasan mıyıl Allah'ın emrine uy. Hayat sıtmağılmasan mıyıl Cellatların önüne dökme sen yaşını Sabreylerin ahu efgan eylemeyin. Ve gelin ve gelin efkan eylemeyin. Peka perverdin ana, ocağın oğlumdan şehit oldum deyip için arkana ağdarlık gitti Emugulşan. Emma hurra velin bu halatlara düz gelip çıdap durup bilmem. Yara encamlarını dakınıp cübbe coşlarını evine attıdam atlanıp gazap bilen ortağa sürüp çıktı. Hayt melgullar sizde vicdan yok. Bu nereste çağcıkta ne günah vardır? Tiz çelep men karşıma gelin kanınızdan doğduk suzandır deyip at böktürüp durdu.
hovarşylardan bir ýigit men garşysyna turarmen boldy. Emma ol howarşyň sen melgun kime gelerdin diýip men kemerinden tutup ýere bir gurdy. Ustuhany lüfte barabar boldy. Luft apilka. Şoňa barabar boldy da ikinjiye garaşyp durman, öňe atylan ötdek bolup gurduryp onu onda mında ortaklaryny togalap, uluglaryny yaralap, kiçiklerini serelap, şu gidip başyna vavalandyryp bir suguş etdi. Hurranyň baran ýerinde bir tiýrik zat goýmazdy. Bu sowuşuna Hurranyň haýrany aperini alyp howarşylardan çoladan çola çykyp bir näçe howarşylardan maňa haýwat atanam bolardy welin kelleleri pızlaw kädi ýaly ýumak ýaly bir tarapa kılçy Hurranyň kılçy astynda togalanyp giderdi. Emma Hurranyň beýle sowuşuna agdylady adam haýrany serasma boldy da bir näçe akoflaryna çeşbir ýaýçylaryny saldy da hani ýaýçylar ýaýyňyzy Hurra tarap gezäp sypdyryň diýende öz çukurlarynda ýanky çeşbir ýaýçylar ýaýlaryny çekip 2000 zany çeşbir ýaý oky birden sapyp gitdi. Hurranyň üstünden ýagyş ýagan ýaly oklar geldi. Hurra bir näçe ýerinden jyrahatlandylar. Yara ýaý oklar dilip geçdi. Emma Hurra indi kılıç götürendi, eli sandyrap, gözü garaňkylaýany aňdy da indi işin başgaça bolanyny bilip Hurra Husaýny dostuna gyýyryp, "Ey Husaýyn, men de bu gowary dünýede giderim, sen bu hasretli dünýede hoş gal, seniň bilen ençe ýyllar ähdi wepa kılıpdym. Hurra Husaýyn kadyrdan hoş galgynyň dip kıldynyň dip."